Tayar nazar başlayabilirsin. Daya. Yürün. Daşkeşimde bedeg berýär. Onu da medeniýetliligiň iň esasy alamatlarynyň biri bolan galstuklar barada gyzyklanmak oýumyda pikirmide gelen bolmasa gerek. Elbetde biziň ýadymyza düşýän zatlar köp. Emma olaryň döreşi we görnüşleri dogrusynda maglumatlar gözlemek, olaryň ygtybarlysyny tapmak bolsa elbetde aňsady işler. Daşyndan göräýmäge adaty bir bedeg ýaly görünse-de, galstuklar gademiýetden göz başalyp gaýdýan nusxaw bedeg esbaplarynyň biridir. Gelin şuň bolsa şol galstuklaryň näme maksat bilen döredilendir? Olaryň nusxaw bedeg bolmagynyň